Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we tamaşaçylary. Bugün biz durmuş turalyga satly gepleşigimizde Zenan şahyrymyz, Zehini şahyrymyz, döredijligine agla we bölegi mehriban ejelerimizi wasp edýän Gülşirin Han we myhmançylykda. Gülşirin biziň çaqylygymyzy kabul edip bize myhman bolanymyz üçin size köp sag bolsun aýdýas. Ilki bilen öz döredijliginiz hakynda giňişleýin. Sağ olun Cennet. Benim bütün Türkmen Portalyň döredijlik toparına köp sağ bolsun aýdýan men çağıranız üçin. Döredijligim hakynda giňişleýin aýtmaly bolsa goşky diýäýmesem? Goşky onda esas agla we bölegi goşky diýär. Elbette men döredijlige getiren adam Türkmen dili edebiyat sapaklaryna berilen düzmeleriň ýany bilen şu ýazylýan goşkylar. Goşgular hawa goşgu diýdim ýöne ene Gülşirin Hanowa diýip gyzyklanyp başlaýan bolyn. Ol kiçik wagtam erjelli hemen biziň toýumyzda alyp barjy bolupdy diýip şey diýdiler. Hawa. Hawa hakykatdan men 15 ýaşymdan başlap toýlarda tamadaçylyk etip başladym. Intek şahyr däldiňiz ýa? Ýok şahyr. Şahyr men şu adam däl Cennet. Ýöne goşky ýazýardym. Men 4-nji synpdan başlap goşky ýazyp başladym aslynda. Alyp barjylyga? Hawa. Alyp barjylyk nähili durmuşyň ol ýa-da beýleki sebäpleri, maddiýet, şolar üçin biraz ejem ýarawsyzrakdy. Şoň üçin maşgalamyza kömek boldy hemem men iň uly arzulamy hasyl etmek üçin tamadaçylyk maňa gaty uly mektep boldy da. Näme üçin ýa o ýerlerine o wagtlar bir pritseplarda bagşalar aýdmaýdy, teleskada toýlar bolýardy. Şoňa owaň o çetinne toýum bolsa üýşüp gidilýärdi. Toýlar görmä. Hemişe iň kiçikligimden entek bir ýaňy saçym bowma berýän hüzük gyzaga kamam. Her toýa baramda şu tamadan eline mikrofon alyp bolsa da diýen arzu içimde otur hawa. Şuga net problemler men görkezekda diýip içimden şonýal ulla kan arzulamad. O wagtçyl men bilen 2 metr aralykda duran teleskan üstü bütün dünýäniň sahnasy ýalyp bolup görnýärdi men gözüme. Şoň üçin şol ulla kan arzularım hamala bir yetip bolmaýjak ýaly arzularım meni şu tamadaçylyga getirdi. Hemen men ehli arzularymı içimden çykarmaga hasam toýlarda diýerler "Way jany, öz toý ýaly soňa da" diýer. Sebebi birinciden men gaterwet arzu edip ýeten kärimdi. Şo wagt ikincidenem men goşgulary özüm ýazýardym da toý üçin. Hiç ýerde öň eşitilmedik goşgular göni şu taýdaky toý meýeler üçin göni ýazyşdyryp da diýip şey. Şoň üçin birazajyk beýleklerden salaja tapam. Hemem kiçijek gyýjak şoňda ýetirin 15 ýaşly gyýjak. Onuň pikir etýärdiňmi şo wagtlar ene teleşka toy arasynda men üçin sahnadym ýöne öz goşgym bilen uly sahna, uly märekäň üçin goşgym bilen çykyş ederin. Cennet nähilek bola men şu hakynda kän oturup pikirlenýänler şu wagtlar men hiç açan goşgyny meni meşhur etjek, ýa meni meşhurlyga getirjek bir zat tökmünde ýa-da özümden aýry bir zat tökmünde garamadym. Men ýaşamak üçin ýazdym. Men ýazmak üçin ýaşamakdy, men ýaşamak üçin ýazmaly bolýan. Men ýaşap bilemek ýazmasam. Iň bolmany soňky goşgymla aralyga bir hepde düşse men ýaşadym gelmän başlaýar. Oýan ýa-da eýän zatlar ýadymdan çykyp başlaýar, başga hilek dünýä düşüp başlaýanda men şonu bir sada dil bilen nähilek düşünürjegimi bundan başga düşünemek menden goşgyny alsaň menne hiç zat galanok. Goşgy men özüm. Şonu aldat. Akyl bilen doýguny öňe goýulanyna haýsyna boýunmalardan Gülşirin? Men tebigatym zenan bolup ýaradylanym üçin umuman zenanlar erkekleriň döredijligine seredilenne erkek kişiler pikir gullyk edip ýa-da köplenç erkek kişilerin goşgularyna pikir agdyklyk edýär, zenanlaryň şygyryatyny duýgu agdyklyk edýär. Men tebigatym boýunça islemesem hem islemesem hem duýgu aýykyn etmeli bolar. Sebebi duýguny akylyň üstü bilen geçirip kabul edýär zenan maşgala. Erkek kişiler akylyň üstünden duýga gelýärler. İlk pikirlenýärler. Hawa ilk pikirlenýärler ondan soňra duýgularyna boýun bolmaly. Elbetde köp ýerde duýgu üstün çykýan. Duýgu diýen zat adamyň erkinden daşar zatda. Şoň üçin ol erkine goýul bolmaýan zatda adam. Bolmaýan zat. Onuň ene men ýaşamak üçin şygyr ýazýan niýaňyz. Onuň şygyr ýazmak üçin halipaňyz bolupdymy? Ýa bamy?
Hemişe şunyalık soru çıkıyor Halipa şähertlik meselesinde. Şahyrlygy okutyan hiç yerde institut, üniversitet ya mektep yok. On kendi çıkışlamda da aytyan. Ol tebigi dehin, alaqı dehin. Yönü şeyle alaqı dehin verilen onu Halipa näme gerek diyen soru var. Onu aydımçılarda ses gelmese, mesela menne ses yok. Yani men Halipa'n yanına varacak, aydım aytacak. Diyecek. Olan öğretse. Ol zehinsiz adam yok cennet. Onu öğrenip bolur. Hasam etersen doğulan yerin gözüňe tutsaňa otaynyň çopanlarym ingo aydymçylar diýip aýdýarlar ilçinne. Gep onna däl. Şahyra Halipa näme üçin gerekli hakynda gurrunga dolansam, mysal üçin dağdan inýän sil suwlaryny şu adna Aşgabatymyň çetinne sil suwa kawalaryny aktarýan ýörüte kanallar guruldy. Şahyra berilýän ilhamam edil sil suwy ýaly dağdan akyp gelýär. Şonu belli bir ýola urup durmasaň, ol hiç kime peýdasyz sink galýan suw ýa-da beter ziyan getirip biler. Ziyan getirip biler de. Şoň üçin hem şonu belli bir urup durmak üçin sen haýsy akawadan akanda dogry ýola barp bu haýsy akawadan akanda sen gülzarlyk getirip biljeňi saňa Halipa aýdýar. Men Halipam Atajan tagyn. Atajan tagyn. Ferhat Galas adlı belli romanı var. Serwelin adlı ajaýyp kitaba. Hem gat yüzlerce kitabın awtory Atajan tagyn. Hojabert Çarif, Maruşa Hojahan vilayet gazetiniň häzirem ornmatar bolup işläp ýör. Ine Hojabert ağa ondan soňra elbetde ruh Halipam hökmünde aýtmaly bolsa men sadyny, jamaýyny aydardım ki hem bizim ähli türkmenlerimiň beýik Halipasy Magtumul Pragdan üzülüp gitjek yerimiz ýok. Sebäbi Magtumul Pragynyň Magtumul sözleklerini bilenin, taraşlap şaglat bol köňle geleniň diýen setirleri ilkinji galamyny ýöretip başlan pursatlaryndan her bir galamyar üçin hökmany keskitleme bolmaly pikir edýän. Sebäbi köňlüňe gelen ýöne şaglatyp ýörseň ondan goşky bolmaýar. Taraşlap şaglatmaly. Şo goşkynyň ýöret özüniň tehnikasy bar, ýerine ýetirjiligi bar. Şo zatlaryň hemmesini bir laýyk hereket etmek üçin hem elbetde adam özüni gor bolmaly. Halipalar hakda geçdik. Indi döwürde şahyrlardan okaýanyň barmy? Şolaň goşgysy. Elbetde. Kakamrat Rejepowyň goşgularyny, Seyit Murat Gelliýewiň goşgularyny, Aýgul Garaýewanyň, Gulnawat Begenjewanyň, Gulaýym Begenjewanyň, Oğul Nurat Taýwanyň, Oğul Meňli Ýaraşewanyň goşgularyny haçan nerede çyksa da ılgap ilkinji okuja hökmünde okayan, umuman döwürde şahyrlaryň bilediňe goşgysyny okamak däl, hemişe pikirdeş bolmak, pikirini alışmagam, gatty peýdalyşy edil şoň ýaly Mukam ýaly, Muhammed Bekkiýew ýaly bizde gatty bir şygyriyete şeýle bir täzeçilligi bile gelen şahyrlarymyz bar. Ondan soňra Kerim Haly bilen has dörejiligi bilen hemişe bir gyzyklanýanam, gyzyklanyp okaýanam. Sebäbi Kerim bilen köplenç bir dörejil duşklaryna da bile gitmek bir mesele diýip bilerek çagyrýarlar. Onuň Kerim bilen bilerek okudum. Tehnikumda ondan soň Medeniýet institutyny okap ýör Kerim şu. Ýöne umuman diýjek bolýanym döwürde şahyrlar bilen diňe bir şygyryny okamak däl şolar bilen söhbetdeşlik saklamagam wajyp hasap edýär. Wajyp bolýar. Gülşürün, ilham şygyryň kadasyna boyun egmelimi? Elbetme dağdan elýän siller hökmany belli bir uğurdan aksa, peýda getirjek uğurdan akmaly bolsa, ilhamam şygyryň kadasyna boyun bolmaly. Ol şygyryň kadadan çykma, bol kadadan hatta şygyr kadadan çykanda da özi täze kada ýasamaly. Şygyrgetde. Egerde şygyrda kada kanun hökman näl bolan bolsa, onu şahyrlaryň, olýa beýlek şahyrlaryň bir-birinden tapawut bolmazdy. Şoň üçin Magtumulyň goşgularyny, Garajoglaryň goşgularyny her an haçan okan edil akyp gelýänler, sebäbi hemme kadalar berjak edilip ýazylan şygyrlarda. Düzgünler. Ýöne ol şahyryň özü bilen gelýän göräýmäge bir kadadan çykmaýarlyk bolsa da şahyryň öz ýoluny, öz uğruny goýan üýtgeşik ulgamyny kemale getirýän wagtam bolýar. Siz diňe bir şygyr ýazman, daşar ýurt şahyrlaryň şygyrlaryny terjime etýäňiz.
Gowaran goşgulamy. Gowaran goşgulamy. Şu goşgyny okamda özüm ýazan ýaly bolsam şonu gön terjime etýän. Şol Anna Ahmatowa men internet saytlaryna dinläpdim. Eger mümkin bolsa şu goşgyny aýdyp beräň şu ýerde. Anna Ahmatowaň on ljubil diýen goşgyny türkmen diline terjime etdim. Gönüp bir gede okamda şu goşgyny gatty gowardym. Он любил 3 вещи на свете. За вечернее пение белых павлинов и стертая карта Америки. Не любил, когда плачут дети, не любил чая с малиной, не любил женской истерики. А я была его женой. Jahanny 3 sady ey görürdi ol. Tawus kuşun ağın, ağşam mukamın, hem sozlon kartasın Amerikanın. Söymez malina atılsa çaya, halamaz ağı sesini çağan, öykäňe, näziňe, göwüne bir ýaly. Men orta bolupdym, onun aýaly. Köp sag bolan. Dörejçilik ukyby siziň özüne perzentleňizde, çağalyňyzda barmy? Şumatdan duýýaňyzmy şolarda? Näme bar diýinmi? Duzly diläwa. Ayarlawan, ma hemise şu gülşürüň çağalaryň duz haltaty ýanyna diýerler. Umuman hawa dili duzlylyga ba. Elbetde ol günni dünýä inipdir gözüni açyp gören ejesiniň dörejçiligi bolsa elbetde täsiri ýok däldir diýip pikir etýän iň bolmanda gowy goşgy bilen gowy däl goşgyna tapawutlanýar bilýärler. Ondan şolaryň arasynda siziň çağalyňyzy ýatladýan hereketleri ýa Hawa ikinji oglum häzirine 7-nji synpda okuýar. Men ýaly gaty hosarçyl, alçak myhman söýer. Ine şu häsiýetim bar. Gaty meni ýatlatýan daşkeşim ikinji oglum maňa meňdeýän ýaly. Ulu oglum ol ullu Kanadam ýaly başgaça ol. Hawa gyýdym, hakyky bir aktyorlyk ustatlygy. Hawa eýýämden 2 ýaşynda da bolsa. Ondan Gülşürün esasyny käwag çykyş edýäňiz, näme telewizorda görüp oturýarsy meselem, ondan ýamdaklar soraýarda näme üçin Gülşürün diňe eje hakynda ýazýar. Hemme ýerde eje hakynda şygyrlary, şo sora. Ondan men bilýän sen näme üçin, men özüm bilýän onu her bir oturan ýerinde dinläň diýen men ýa-ni dinläň soňuna üçin onu düşünürsiňiz näme üçin okaýan ýazýany diýenmi? Hawa cennet näme üçin eje hakynda ýazýan? Maňa kän aýdýarlar, inni bolledäý, eje hakynda bir başga da temalar bar, bir giňe, dünýäni giňe. Men dünýä bilen deň ejeler hakynda ýazmaklygy, dünýeden özüňi kasaplanmak birinjiden. Ikinciden hem her adamyň, Gahrman arkadamyň Döwlet Uşur Amanyna men öz Mehriban kakamy durmuş, idealym durmuş universitetim hasap edýän sözleri bar. Meňem durmuş idealym ejem. Men ejemiň gözleri ýaşyl bolan üçin ýaşyl reňki söýmäni öwrendim iň bolmanda. Ejem hemme zat ýaşyl görýänler öýdýän pikir meni şoňa getiripdi. Ejemiň ýat bekleden goşgujuklary bilen men şöhret diýen dünýäsine gadammasym. Men ejemi begenlerime üçin ejemiň köpräk gülmegini gazanmak üçin sebäbi Lukman şey diýipdi da ejeň näçe köp güllürseňiz şonça da uzak ýaşar. Iň bolmanda ejemiň ömrüne bir gün ömür gatylmak üçin men artist bolmany öwrendim. Hemişe gülmäni öwrendim. İçimde ağa gelip duran bolsa ýylgyrmany öwrendim. Ondan soň ejemi bagtletmek üçin Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna saýnaşyklama dowam etdim. Men şoň üçin bir helek ejem maňa hemişe şey diýetdi. Men görmesem meni gören göz görer, pynhan arzuwlarymy gülledeniňi, men bolmaryn kän zatlar öz görür, bilersiň içimi hümledeniňi, sebäbi sen gaýdym, kalbym parçasy, enäniň halyna düşüner gaýdy. Hemişe şu sözleri diýýärdi, şoň üçin men ömrümde 2 ömür ýaşaýan. Men hem ejemiň arzuwlaryny, hem özümiň arzuwlarymy hasyl etmek üçin ýaşaýan. Şoň üçin integentekler ejemiň waspyny ýetirip ol inne ejem dünýeden gaýtmak bilen maňa tutuş ýurdumyň denanlaryny, ýurdumyň enelerini ejedipdir diýen pikire geldim. Sebäbi meni gören wagtlar jana gaýdym diýip ýüzlenýärler. Men depem gök diýerä diýmek eneleriň söýgüsi, eneleriň ak patasy, eneleriň dileginden güýçli doga ýok dünýede. Şoň üçin men eneler hakynda gaýdym dünýäge gelen soňa intek hiç zat ýazmanlaryny netije alym. Käbir sözüňizde diýäňizde Gülşürün men eje hakda ýazaryn,
şol tema gelerin ve hemişe yazdım. Dolanyan, dolanacak hemişe de. Ya ecemin diyen şeyle sözleri var deyip bir qoşuq tetirlerini ayttınız ol. O sözler eceniz öz sözler mi ya bir şahirin sözleri mi? Aslında Hamana öz yüreğinden yadan yalap. Men goşqym ol. Yani ecemin diyen hawa sözlerini men goşqa geçirdim de ecemin qadğıncak elinden tutup deyip başlayan goşqymda ecemin diyen sözlerini meni gören adamlar seni görür diyen. Men görmesem meni gören göz görür diýärdi. Meni gören gözler hakykatdan hem eceň gören gözler sen şu günkü eceň arzularyny ýzyna ılgap ýörşüňi görýärler da eceň arzularyny hasyl edişini. Ejem ýok, ýöne şonu gören gözler wa daýdalanma, daýlanma, doganlam, ýeňelenme. Şolaryň hemmesiniň eýen bilýärler da men kiçiklikden hem ejeme bolan garaýşym mydama nähilek diýinne. Men ejemden ejemi özümden üzüňe görmedim. Hiç saçan. Ejem men hasap etdim. Menem ejem hasap etdim. Hiç sadım gidlem okdum. Hiç saçan. Hatta bir oglanlar söz aýdyp zady hattat dertlerim ikimiz okap gülüşýärdik. Şon ýaly ejem bilen hakyky şoň üçinem ejem ýitirmek bilen men gatky kändat ýitirdim. Hatta hemme zadım ýitirdim bir döwür. Şoň üçinem o ýitgen internetekler onu diňe ejetini ýitirenler düşünür. Onu diýsen aýallagyňlam diýen bir odan goşgyňyz bar. Ha, menen dilek kaka we bir gün şey diýip sorady. Aýallagan ýok da. Şu aýallagyny bolmak duýgy nähil duýgy diýdi. Nädip şonny men duýup göresim geldi. Sen aýallaganyň goşgyň hemme kişi görýän şo goşgyny men düşünüp bilemok diýdi. Hatta men okudum TikTok saýda goýdum mesela. Goýdum okudum bir ýazdyr. Aýjygym sene bugün aýallaganlar üşürüp pala üşürmeletdiň. Onuň şonu dilek diýende mysal üçin bir tehnika çykýar ýa bir telefon çykýar. Onuň Hytaýda da edil şon ýaly çykýar. Ejeň bolmasa aýallaganyň şoň gowy alam Hytaýda çykanam. Atdy gowy zatdan originallerle. Meni başgaça näme düşünürjegim bilemem. Aýallagan gaty gowy zat, eneň ýary. Eneň ýary. Sen ejeň ýokka, ejeňden galan beýik miras ýokmyň şolar bilen. Agaňam şu dogan diýen zatyň gymmaty, dogan diýen zatyň hümmeti sen da bardyr. Bir ýürekde jaýlaşanym, bir enäni paýlaşanym diýip. Hakykatdan bir enäni paýlaşyp, bir ýürekde jaýlaşyp dünýäge gelen soň diýerler, köp ýazýarlar. Näme üçin perzent ejesine has goloy diýerler. Sebäp olaň ýüregini iç tarabyndan gördi diýerler. Hakykatdan hem sen eneň ýüregini iç tarabyndan görüp dünýäge gelen aýallaganjyklaň. Şoň üçin ol gaty ütgeşik duýgy. Gaty ütgeşik duýgy. Eneň ornun hiç zat tutanok. Ýöne doganyň ornun hiç zat tutanok. Bir dogana, bir dograna ýanylýar dünýäde. Olaň barlygyna şükür. Aýal doganyň tolemy. Olar dagy beter begenler. Ulaýallaganym özümden hemen men kiçijigim emma. Men ortaky. Ortançylagyň bilýändim diýerdi. Ýöne aýallaganym şo goşgyny ýazamda şeýler ütgeşik waka boldy. Çağam bilen enelik ruhsodunladım gyýdym bilen. Onuň 10 ýyllap giýje işläp beren adam birden enelik ruhsoduny öý basyp barýar, ýüregiň ysýar. Kiçike bäbek giýje uksuzluklar. Aýonyň şu goşgyny ýazdym. Ýazyp aýallaganyma şuburjaň edýän alanok. Mallaryna seretip bereken daşarda. Onuň bol gyýjygym aýladym. Gyýjygym bärde çoğunluda ýaşaýanda, bärik durmuşa çykan. Olen Can edip okavam bilemok, ağlap okap berdim yankyny, zordan goşgyny ağlap okap berdim. Bu dağlayan, menem ağlayan şeydi ben ağlaşıp oturkak aýallaganym can etdi. Beýlek ulaýallaganym can etdi. Ona diýdim, integem men köşeşdim, şu wagt sana birinji başda eşden ol sana ýüregiň ýarlardy, men sesim aýşun ýaly goşgy ýazdım, okap berdim. Olam ağlady, sessiz dur.
hatta men şol ayarlawan Güljahan, Gülşirin, Gülceren näbiz. Şo Güljahan ayarlawanım diýe de men goşgu diýen zady okuman hiç çaçan halamokdum ýöne Gülşirin goşgu ýazyp başlandan şu ne hilýär ýaka diýen gyzyklanma öyle ondan soň goşgu okap başladım diýe de. Hawa ondan okap berdim goşgoýuny bolan ikimiz gürleşip otyrys ay bir 40 minut ýaly gürleşip dursa ayarlawanym bile gaýjygymy keyin goýdum. Ay bir kapı kakılya, kapıyı açtım, eli bir paket süt kökölük yiyeceğim gelipdir. Menim bula birinci datlarını getirip başlattıydım. Gel tüycülep çaylaşal diyen yer var ya. Gel tüycülep çaylaşal diyen. Ana şol sığır diyen dat umuman şeydim hem ayarlawanın yüreğine yayrap gitti. Ayarlawanın yadanam olsan. Sadalıkta beýiklik var diýerler. Belki biz köplenç has ullokan zatlaryň arzuwyna ýörüp kakamradyň aýdýaly bak diýilen zat deňimizden köp geçirýän bolmaly. Mümkin. Mümkin. Ýol pul edinip iki okaran diýen setirleňiz bar. Şonu açyklama edip aýdyp beräň bize. Ýol pul edinip iki okaran. Ejemiň öz perdendini güýjüniň gurbatynyň ýetýän ýerine çenni ýetirmek hakyndaky arzuwlary bilen men baglanşykly Ada Production öwür haýyş etdi bir ýatlama. Bön şo kelleme geldi. Ewe men hiç açan ýadymdan çykmajak wakada. Men Aşgabatda bir bäsleşikde şygyryt bäsleşigini jolum. Onun o wagtlar näme telefon ýok, öýüňde de ýok, elinde de ýok. O sebäde habar gelýär. O geňeşligini arçynlygyny. Onun olar mektebe habar etdi, mektebe onlaryň sen tapýa, haýsy bagtada bolsaň, haýsy meýdanda bolsaň, haýsy gyryň ýerinde bolsaň. Indi şonda Türkmenistanyň medeniýet ministrliginiň ýylan eden bir şygyryt bäsleşigine ýeňji bolup durýan habar geldi. Şoňa gaýtmak üçin ýol pulum ýok. Yol pulu yok da yok bolsa yok. Aşgabat ýaly ýere gaýtmaly. Onuň ejem ýatagymyzda ullokan sanlygymyz bardy. Şo sanlykdan iki sanak jam çykardy arasynyň kagazlary bilen dur. Mamam pahyryň ejeme beren jamlarynyň hamer jam ullokan näkiçirek arkasyna oma diýip ýazgy kraskada. Ol gözel mergen, ejemňa da ol gözel kakamňa da mergen. Owada bir-biriň tabagyndan ulananyna gitmesinlik belli edilýär. Şon lez bilen usulluk bilen sırçasyna reper ýetirmän pozdy. Men näme etýän, ne de düşünemek işlemle bolup ýör. Ýankyny allyda şirngenjem ma goňşymyz. Şirngenjem ýa-da barda şirnjan men şuň bahasyna bilemek, näçe durýanyny bilemek. Sen şu jamlara alla şu ýa-da ýol pul berdi. Şeydi ve men ejemi iki sanak jamyny alan ýol pulsy bilen Aşgabatda geldim. Hemem şo ýarışda men 100 sanak jamlyk bayrak utupdym, pul bayragyny. Halallyk diýen zadyň eneň seni urup duran uğur diýen zadyň, eneň dilegi diýen zadyň, eneň alkyşy diýen zadyň seni ne derejelere götürýänligini şu jaşky ýakalymdan şu pursat görkezýär. Sebäbi eje da ol. Eje ol. Şoň onuň men şuň şey diýen indi da Hudaýa şükür elimiz uzan ýerimize ýetdi. Ähli arzuwlarymyz, arzu etmedik zatlarymyz hasyl bolýar akwalymyzda. Onuň käwat Aýatxan çaragyna bakarak diýýärler. Menem Gülşirin şol ejen kran okorat ýadyňa düşýändir diýen käwat gysyljak gynanjak bolan wagtym çalyjy nägiler zat adam da biraz nefsini käwat öderkene goýmaýan pursatlar bolýar. Şoň üçin bir näme diýen cennet maňa şu zatlary arzu et, şular seň akwalyňda bolýar diýenem bolsalar, men şu günkü günümi gözüňe de getirip bilmeýärdim. Diňertekilerde bolýan röýderim. Sebäbi adam gözüniň ýetgänje zatyny arzu etýär, birini görünje zatyny arzu etýär da. Öňüm iki sany çagadyk avtobus duralgasyna durmuşum. Bizim hem kent pulumuz bolsa duralga çenni maşinine gelerdik diýip arzu etýärmişinler-de. Şo duralgadan aňragam gitmeli ýeriň maşinine gitsen bolýanyny akıl çatanokda. Hawa menem iň bolmana ulu maşinler geçýärdi. Owan garasyna köçeden şular Aşgabaty görýänler diýerdim-de. Aşgabat diýen zady görmeň
özünü gatı ullukan arzuum cemlenen. Görmek, o yaşamak hakda. Yok, yaşamak hakkın. Birinci edek Ecemal gelip Taşkavada da Galkınışka diyedine koşkulum. Şu 2004. yılı 10. Mart'ına Galkınışka diyedine açtılar. Men Kayser oturandın 10 tane koşkuyum bile. Şu atam 17 yaşlı izağış. Türkmenistan'ın belli adiyetlerin birine yatan yer yaltı olsun Atamrat Atabayev Türkmenistan'ın halk yazısı şoň yanına geldim. Şey diyorum hemme koşkuyum. Senne bir harasat var deyipti de şol adamların anamı sana eden, şol küçücek gününden başlayan ullukan arzular bay, şo adiyetleri elmal bulganım yardım etişiydi. Ovamıdın dağın paçtalyonunu gününe koymadım, Marus Ağcahan adiyetine koşku verdim de. Bulam 6 aylap çıkan ova. Gününe paçtalyon çıkarmalı yal şondan sonra yani artık kaka yokmuş o adiyet. Soňa ka men ursa kaçıp başladı o görgülü. Ahrondan bardım redaksiya men koşkulam çıkan ok diýdim. Garaşýanmy diýdi hoja berdi. Bütün ova garaşýa diýdim. Owa zasat ýadım da soň kolu aýlanyp onuň hemmekşin öýüne baramda men koşkym çıkýaga diýdi. Baýdyp çykdym ondan soň sygyr koşmaga barsam koşkyn haçan çıkýadyk menden sonra ýalarda bütün ova garaşardy onu. Aýana şey dip koşku diýen zadyň bir çap bolmagy şahyr şahir diýilen ada eýe bolmak üçin ymtylýan adamyň gatyly derejesi. Şu gün köwüne men gazetlere goşgym çykan güni kän bir beýlek adamlardan bir adaçyk aýnaýan içimden. O içimden eýem duýýan bir adaçyk özüňe nähilem bolsa begenç sen ýok zady getireniň üçin bir adaçyk gaty bagtly duýýanda özüňe. Garad oturup şol iki okary ahir bir gün ýadyma düşýär diýdiňem. Ol ýadymdan çykan ok. Ýadymdan çykan ok. Şo hakkında koşku şonu okap bereyim. Okap ber başlasın. Bugün sende ýatlamalar çağılıma allı dolap, şaýly tahya keten köýnük, ayagymda güllü jorap, dünýäni tanap barýadym, ähli zady senden sorap, soraglarym daga döndü, jogapsyz goýansyň eje, sogalym kän, sedan gelmez, tirseňe dayansaň eje, buýra saçym garış tere, arzu goşup örüp berdiň. Tagamlaryňa gurban olam, mehir, söýgü garyp berdiň. Baýap barýan hasrat bilen garramaýyr garyp derdim. Ýaş başymdan ýer sermelep, gam bilen doýansyň eje. Munna asla köýdüm diýmen, sen beter köýersiň eje. Ýat bekleden goşgujuklaň, ömrümizde goşgu bolly, seniň söýgen şygyr ýetiň. Küdür gaýdyň aşky bolly, munna çeken agyr ýüküm, sen ýoklugyň keşke bolly, meni eneň söýgüsünden hasy ýat söýensiň eje, almaz dünýäň gaýtypany, arzaňa dayansam eje, gursagma anam goýdyň, ýüregimi şygyra salyp, ýol pul ýasap iki jamdan ak pataly uğra salyp, kany dünýä siltemeni, apy tupan nagry çalyp, ýylgyrşyňdan jahan yene gülşöne boýansyn eje, ölen günüm düýşe dönse teskinip oýansam eje. Köp sağ olun. Gülşirin, eger siziň ömrüňiz barada kitap ýazsalar, siz özüňiz näme islerdiňiz şoňa at? Şu mesele men ömrüme en ol mesele men hiç açan goşgulanmady özüme at takyp bilenmek, kitaba at takmakdadam şeýle bir kösönüm. En agyr yer boldy şu uçup barýan aktoruna diýen kitabym çapa çykmaly bolanyny at meselesi men üçin gaty wawly mesele. Onuň men özüme aktoruna diýip atlanyrjak bolum kitabym Halipam Atajan tagan bu goşgular kitabı şoň üçin şahirana ýanglanmaly kitabyň adam diýip uçup barýan aktoruna bolsun idi. Onuň kitap hakykatdan ejeme bagyşlanan bolan üçin dünýede aktorlaryň bar ýogy 3400 başy galan eken häzir köneçenni. Şoň üçin 4000 san bilen çykan şo kitabyny uçup barýan aktoruna diýip atlanyrmagy makul hakykatdan ýene-de 100 asyrdan şolady okasaň gudurna hemişe uçup barar, hemişe öz ýolunda devam eder şeýle gowy diýip pikir etdim. Ýöne men ömrüm hakynda kitap ýazsalar, men ömrüm hakynda kitap ýazma boýuna alan awtoryň pikiri elbetde maňa gyzykly bolar. Şonu şo pikire getiren zat nämeka? Maňa da gyzykly bilseňiz aýdyň. Özüň näme islerdiň ýani? Men
men aslında men tek kitap yazılmağa münasibam hasap edemek özüm şoň üçin o zatları isläbem göremek. Eger de men özüm yazan bolsam özük galym hakynda bir kitaby hoş wagt diýip yazardım. Hawa. Sebäbi zelili, kemine, mätäji, Pragy, şularyň hemmesi öz döwrüniň, döwranynyň, şeýle ajaýyp zamanynyň arzuwyny ýaşan soňlar şul tahallusy özlerine saýlap alypdyrlar. Türkmeniň tarihinde tek görülmedik eýýanda ýaşaýan şahyr hökmünde men näme üçin hoşwagt bolmalylar. Hawa. Şoň üçin biz häzirki wagtda diňe özümiziň hususy hasratymyz bilen gamlanýas. Olar tutuş milletiniň, halkynyň döwletlik hakyndaky arzularynyň hasraty bilen ömrüni ýaşap geçirdiler. Bizdiň hususy hasratymyz bar. Häzir hususy hasratymy aýyr menden ejem getirip berseler maňa men 9-ym dogul adam bolýan. Men hiç zat kem zadym ýok. Şu döwran, şeýle zaman arkaýyn ýaşamak, işlemek, döretmek, şu zatlaryň ehlisi bu ýöneköy sözdäl bu. Adamyň ykbaly, töwereňe seredip görýän, taryhyň okap görýän, sen özüň deňeşdirip görýän diýär. Hökman, sen özüňi nähil bagtyň depesini nedimi duýmak gerek. Duýmak gerek şu döwran. Bu hususy gam hasrat ol adamda hemişe de bolar. Ýöne hasratym diýmeli. Hasratym däl sebäbi sen Pragynyň dagyn bütün döwletsizligiň ahyny seredende sen hiç da şoň üçin ol öz husus hasratyna gamlanmak diýmeler. Şoň üçin men hemişe diýerler şu diňe eje hakyndaky goşgulary okaýan wagtymdan başga wagt şunu bir hasrat barmy ka dünýede diýip pikir etýärler men marada hemişe gül sebäbi men diňe husus hasratymy aýyrsaň men dünýämde Hudaýa şükür hiç kem zatymyz ýok. Ejeme getirip berseler bolly başga kem zadym ýok diýär. Kakaňyz bar şeýle. Hudaýa şükür, hawa. Kakaňyz hakda näme üçin goşky ýazanlar? Ýazýan, hawa kennel näme üçin? Kakam diýär, ýöne eje diýip berdiň zat diýip. Men näme diýenim? Hawa ýöne kitabyň 100-nji sahypasyna kakam hakynda goşky bar, kaka diýip ýazylan. Ondan men şo kakama düşündürüş bermeli bolumda näme üçin cennet? Näme üçin? Ene seret. Yani aslında käbir, gyzlar kakasyna has goloý diýerler. Men bir zat aýdym. Gyzlar kakasyna goloý, menem kakama goloý. Kakam janyp, kakam gatowar ýan. Ýöne men beýleki çağalaryndan biraz ütköşürak erkek doğurma aýtmışyndan bir şaryň ýeten ok. Onun şu kelleme ýelmeýetde barny goşky ýazýar da agam ýekejär üstünde. Menem şu wagtym ta ol men sen şahyr etdiň diýär. Onun umuman egerde häzir ejemiň ýagdaýyna meni goýsaň, men ýalan çağaň bolsa, 4-nji synpa gidenne gelip menem adaty çağa edip doguraýmaly ekeniň näme edip dogurdyň men nip sora berýän çağa bolsa gön elinden tutup äkiderdim psihologa. Ýöne ejem çydapdyr. Ejemiň ütköşklüğüme ynanny. Hakykatdanam şunu bir zat bar, şu ütköş, şoň üçin ütköşük hawa. Sen şeýle diýip maňa men hakynda kän gowy zatlar aýdyp bara. Köp ertek okap berip, goşgular okap bilmeýän wagtymdan goşky aýdyp berip, goşky öwredip ýa tutdurup. Ejem maňa dörejjilik adam sökmünni kiçikligimden seretdi. Kakam men ullokan bolup, hatta şaher paýyna münasip bolumda kaka, men şaher paýyny aldym diýdim, bolupdyr menem ýorunja örüp bernidi. Ben ejem näme diýdi? 2000 bilen aldım. Birinji gedekde. Birinji gedek aldım. Geçtim sahlaň arkasyna eje. Zynjyr aldım. Näme zynjyry? Kim berdi onu sana diýdi. Kakama men oýuňundan aýtdym, şu habar gelenden başlap kaka şaher paýalyan. Ay eliň almakan gürläp bermezler, nähil adam sen zat diýip ilki käýinni. Soňundan şol alyp kaka elime dallym, boýnuma da taktym, şaher paýalym diýdim. Bolupdyr menem ýorunja ýan. Eýdim kaka näme üçin şeý diýdiň? Şu bolgusyz goşgulaň üçin nurda diýdim maňa. Kakamyň ikrarını men haçan aldım. Kakam Tumor Şah hakkında, Zahrin hakkında, Kahraman Arkadamızın Türkmenistan Beýik Ipek ýolunyň ýüregi adly kitabyndan içindäki rowayetler esasında 20 tane poemany
hödürler, okucuları, o vaxt esker gadiyadını işleyedim. Şonu, şol payemalam, tarihi payemalar çıkıp başlandım, dilem tarihrak olanım. Senin mırda çıkacak, bunca söz nereden aldın deyip kakam, o kap göründen son gadiyette, bana senin mırda çıkacak kendiydi. Şonu çıkacak kendiydi. O vaxt içinde men neçe yaşımdadım. Men 30 yaşlamdadım. Kan ünsürmeyene kan. Amen ilkinci gedek 15 yaşımda çap boldum. Men kakam özümü ikrar ettirmek için 16 yıllap gadiyette çap bolmak gerek boldu bana. Ana şoň üçin kakam hakkında kan yazamak. Ýöne kakam hakkında yazan men okap bereyim. Bilýän asla yerliksizden, howatyryň, hederin ýöne menem agry üçin elle barym ederim. Çünki diňe süňüme däl, ömrü ornan edebim. Esasatyn özüňe beren halal dugduňa kemem alkışdan terpaýlap ýola salan gaýdyňa anamly bol pederim. Bilýänmi nämeden gorkýan? Senin anjamagyndan özüm bukýan üncülerine beter anjarsyň diýe. Onsoň bir zatdan gorkýan, şondan Hudaý saklasyn. Hiç gyz edip kakasynyň jigerini ýakmasyn. Janym bilen ihlas edýän saňa men hakda diňe gow habar barsyn, ähli maksadym ine ýöne durmuş şeýle näçek, ajysamma, süýjüsem, ýöne sen bar bolsaň bolýa, enretmek hiçsem, kaka, ýaşagyr uzak, sen maňa ýaşamak üçin beýik dartyş güýjüsün. Bilýänmi nämeden gorkýan? Senin anjamagyndan. Belki ejem owal ahir mertliğini bilen soň hakýanyz diýip bizi saňa goýup gidenler. Sen asmany aladağından ýerdey agras pehminden gaýdygan soň ýetimligiň yaralary bitenler. Daşymyzyň dolagy sen ömrümizde saýasyn, gelýä hergey sen barynda özüm çaga saýasym. Ýalymda her gün seher alna seýlýän zähmetden jaýryk toprak ýesli hor ellerin ayasın. Sen hakkında kän zady ejiden tek aydardan ýöne bilip bolmaly. Belki şeýde ýaýdansam alma söýgü bile beren bir ömürlük gorundan razy kaka goşga salyp müňde berin gaýtarsam. Gülşürün bir ýazjynyň şeýle sözleri bar. Biziň iň köp gaýtalamakdan gorkýan zadymyzy biz kän gaýtalaýasy. Siziň pikiriňiz näle şol söze? Bilýän, men nähile pikir etýän umuman filosofiýa bilen aram gowrakda. Hawa, iň köp gaýtalamakdan gorkýan zadymyz, biziň köp gaýtalamaly bolýan zadymyz bolýan bolsa, biz şonu gow tarapy ulanmany öwrenmeli. Diňe gow tarapy. Gow tarapy. Ene mysal üçin ece hakkında yazmayın diýän bolsaň, ýene de ece hakkında ýazylýan bolsa, ýazaryňy bilmän. Gowy ýazmaly. Gowlugy tarap urukdurmany öwrenmeli. Ýa hasraty batmaýyn diýsen, hasrata batýan bolsaň, hasrata batýan wagtyň bir zady işlemeni enlik etmeli. Mysal üçin ýazmagy, şonu köp ýazarsyň. Baňa halypam şeý diýdi, durmuşdan basylsaň, ýazmany enlik et diýdi. Ejem fakir diýdi. Göwnüňe degseler saçaga ýapyşdy ýaly. Şoň üçinem görnüşi ýaly gowy. Sebäbi adam öýkülese aç alyp zat edip özüni kesel edýär. Ala dedi. Saçaga ýapyşdy, iýiç göwnüň açylar diýýärdi. Ol men garyp ejemiň bir eden targy durmuş filosofiýasy ýöne men şonu şunem dogry hasap etýän. Garaz şo sözi siz diňe gowluk, gowlatlar gaýtalamaly. Yok, men gaýtalamaly bolýan bolsaň sen gow tarapy urup duray şonu. Bolly saňa da peýdaly bolar, ýene gaýtala ber ondan. Bolýar. Onda menem saçaga ýapyşaýyn diýişim. Ay, saňa peýda edereýdim ok. Bolýar. Onda häli halipalar hakynda ba halipam hawa diýdiňiz. Onun menin tek şahir dälim, özüm şahirim hasaplamak diýdiňiz bol. Onda da men şagirt bolup gelýän bam, ýa şahirlerden şeýle maslahat beräý Gülşürün. Bir zat ýazmyş, Maruja Zahan Velayet Tabiatyň redaksiýasyna barpdym bolan. Hoja berdagan kabinetine otyrdyk, onuň kapy çalaraýak açyldy. Onuň şeý diýip kapy giňräjik açyldy. Ullokan lupa äýne, o lupaýnyň aňrydynyň göz-gözüňde ullokan göz. Salam, hoja berdagat. Salam gel diýdi.
"Sen İtalyanız mı?" dedi. Şu vakayatımı hemişe şu vatam yattı. Şu idin kumuştu. Belki görse seslenir mi? Nirde ne var? Bilem o şey lever şahir ola fiyeliydi. Şu yazıp poziyana kenme o. Yazıyor. Yönü onu biz tanıyadık. Küçük oylu ullokan aynak gül kumuş adam. Onun hiç yadımdan çıkan on. Elbette men olar şagirt deyip däle yürekdeş deyip atlanır yani cennet. Sebäbi hakykatdan ham şolong ütköşk heňinden meňe öwrenýän zadymam ken. Ol sen yürekdeş şolongda sen yüregiňle gopup ýazýan goşgular bir hilek saňydym hossar ýalakda ken. Hawa gyýjagadlar esasan ham hawa talipler köp gelýärler. Menim kasyny internet sahypalarına da yüzlenýärler, şu goşgym görüp beräýin zat diýip. Men elimiň degdiginden görüp berýän. Görüp berýän. Ýöne meni birazajyk hawa maslahadan berýän. Şagird diýen wagtda siz onu yürekdeş diýip hasaplaýan. Olar halypa diýsin, Gülşirin diýsin, näme diýsin. Siz näme diýip yüzlenýän? Ejim da Kanada Gülşirin ýany. Maňa intek men özüm halypalardan kän zat öwrenmeli. Adam kämilligiň çägi ýok ýöne şahir diýip özüňe at takylan nokta şahir diýip halk baha bermeli. Bolly halkyň kararyna bollummy bolmadym onu ýene halka goýan. Ýöne men goşguçylygyma bilýän. Ýöne şahir diýerler aslında. Onda şahir. Olong erkinlik, olong kownak zatda. Indi Gülşirin ýanky şagird diýemok men olar yürekdeş hasaplaýan diýdiňiz. Olara maslahatyňyz. Şu ýerde. Ýazmaly. Egerde goşky sizi gününe goýmaýan bolsa ýazmaly. Goşkyny gününe goýmandy zap ýazjak bolmalylar. Goşky seni gününe goýmaýan bolsa hökman ýazmaly. Ýazmagam dol hem dogry derejede ýerine ýetirip ýazmaly pikir etýän. Kämil ýazmaly pikir etýän, kämil bolmagy ymtylmaly pikir etýän. Muňa üçinem diňe okumaly. Hökman okumaly. Iň bolmanda günüň dowamyna 5 sahypa okumagy 20 günjük ennige edinseňiz siziň häsiýetiňize görler. Şoň üçin okumagy maslahat berýän. Bu siziň söz baýlygyňyzy, goruňyzy giňeldiýä, baýedýä. Şeýdibem sizi kämillige tarap goluňyzdan çekýän. Şoň üçin bira okan, biram köp ýazyň. Köp sag bolun. Maslahatlaryňyzy alyp şahir, onun özüňiz belki olan goşgularyny okap haýran galarsınız. Elbette şeýle-de dowam etmeli durmuş. Köp sag bolun Gülşirin, gepleşigimize geldiňiz, sag bolsun aýdýas, gyzykly gurrunlar, soraglamaryna gyzykly jogaplar berdiňiz. Biz hem Türkmen portal websaytymyzyň dörejilik topory bilen sowgadymyz we şeýle-de bugünkü gepleşigi elbette biz Katmer kafesyna söhbetdeş bolduk siz bilen. Olaram size ýöretdi sowgat taýýarlapdyrlar. Eger mümkin bolsa sowgatlar gowşuraýyn size. Bulam Katmer kafeýiň adyny. Bolýa, köp sag bolun. Köp sag bolun gepleşigimize gelip gyzykly gurrun bereňiz üçin. Cennet, size de köp sag bolsun aýdýan Türkmen portal websaytyna hem Katmer kafe köp sag bolsun aýdýan elbette şeýle adama söhbetdeşlik zerur ýöne atmosfera diýen zat şu taýynyň ýagdaýam gatty wajyp zat şoň üçin şeýle asuda şeýle bir hilek näme diýeli edil özüňdäki ýaly özüň duýmaga döredilýän şertler üçin Katmer kafesyny köp sag bolsun aýdýan işlerini üstünden aldydan. Köp sag bolun. Hormatly Türkmen portal websaytymyzyň agzalary we tomoşaçylary. Ine şunun bilen durmuş turalga saatly gepleşigimiziň bu gedek sanyny geçirip gutarýas. Gepleşigimiziň innik sanyna görüşýänçek hoş sag bolun. Siz bolsa bizden daşlaşmaň, sebäbi Türkmen portal hemişe online.